Hormatly kowumlar, bu gün ikinji mawjy adalathahi türkmenaýy safaty şamalta. Biz hökümete ýene şenbi güne çenli wagt berdik be ittifak ara. Eger şenbi güne çenli biziň katanamamyz şu gün welaýaty Balhda ýetişjek, welaýaty Balhdan Riýasaty Jemhuri barsyn. Şenbi güne çenli biziň müşkilatymyz welaýaty Balhda soralmasa, Onda şenbi günden soň şu ýeriň adamy Haýratany, Şybyrganyňky Şybyrgandan, Anthoýyňky Anthoýdan, Kunduzyňky Kunduzdan adalathalyga ykdam etjekdir. Biz Afganystanda, türkmenler, bäşinji ornumyzda karar tapmagy isleýäris. Bildiňizmi? Şuňa ittifakan ara faýsala boldy dämi? Onda her kim elini götersin şenbi güne çenli. Hazır. Eger şundan eger katanamada eger döwlet şuny ykdam etmese, Billerde diplomam bar, inženýaram bar, on altyny pas eden oglanlaram bar. Billere hatda juwalgerlikden tutup ta Kireýew Jemuryň ýanyna takybysyna neper alynmasa kanaatymdam ýok billere. Ýok, ýok. Ha, ýok boldumy? Ýok. Ha. Janaby muhtaram Reisi Jemhuri Kişwer Hökümeti Mahalli Wlaýaty Balh binabar ittifaky ara Feýsala bar in şut. Hafte-i güzeşte, Ruz-i penşenbe adalathahi hud ra az taryky karýe-i umid şuru kerdim. Taze umid. Karýe-i taze umid şuru kerdim. Imruz be ittifak-ı ara feýsala gerdid. Kataname-i nuh maddeyi türkmenhay safahat şemal az taryky şuma be riyasat be riyasat cemhuri takdim mi gerde. Ke ila Ruz penşenbe aýande ki residegi surat girift ma amade hastim. Der gayr az o eger residegi surat negirift ma az taryky kanun ykdam be tahakkuk hukuk millet türkmen safahat şemal ykdam hahim kerd. Sadaý mara bişnaw. Eger hyýanat nekerdi, jawab mara musbet bidi. Eger hyýanat kerde budi, baz dar on surat ma ykdam mekunim. Ma şuma amade hastim? Bigüýin Allahu Ekber! Bigüýin Allahu Ekber! In bar mawjy dumy tahawuly adalathahi mast. Ruz şenbe mawjy sewmi ma dar sath Afganistan ast. We minallahi tawfik. Hormatly Reis Jemhur, hormatly Hökümeti Mahalli, bizler, umuman Türkmennişini Safahaty Şamal, öz haklarymyzy dilýäris. Dilýärismi? Dilýäris. Mahkam dilýärismi? Dilýäris. Katyana dilýärismi? Dilýäris. Hemem Adalathahy merdum bu ýerde üýşüp jeme bolup, hemmesi mana şaýydy şaýydy hal hakyny dilýärler. Eger hakymyzy billeriň bermeseň, hakymyzy billeriň ýetirmeseň, bu ýerde kulduru, ogry, ýaramaz, kezaplar billeriň üstümize ketdelik edip, billeriň üstümize Zulum. Zulumlyk etse, bizleriň üstümize sütemlik etse, kanaatymyz ýok. Ýok. Kanaatymyz ýok. Ýok. Kanaatymyz ýok. Watandan kowjak. Ony bizler öz üstümize ketde tanymýas. Öz üstümize hakim tanymýas. Öz üstümize hökümran tanymýas. Bizler düp-dürüs. Bizler sanksiýa öz hakymyzy talap etýäs. Talap etýäs. Talap etýäs. Talap etýäs. Talap etýäs. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Zindabad Afganistan. Zindabad Afganistan. Zindabad Afganistan. Zindabad Afganistan.